Hemmeňize salam futbol muştaklary. Futbol täzelikleri bilen tanışdyran kanalymyza hoş geldiňiz. Hawa dostlar, Çempionlar Ligasynyň finalynda kimin oýnajagyny öwrenip bildik. Bular PSG we Bavaria. Bu videomuzda PSG'nin we Bavaria'nın rekordlary barada we globalny ütköşmeler etmek isleyen Barcelona barada ýatlap geçeriz. Tiz wagtda Luis Suarez we Pique Barcelona'dan aýrylyp biler. Emma videomuza geçmeden öň bolsa, sizin futbol zihiniňizi barlap görelim. Jogabyňyzy kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Çempionlar Ligasynyň ýarym final oýunlary Döwler Ligasynyň garaşşýaly bolmady. PSG Germaniýanyň Leipzig toparyny 3-0 hasaby bilen gatan satlyk bilen geçmek başardy. Bu bolsa PSG'niň ilkinji gezek Çempionlar Ligasynda ýarym final oýnamagyny hakyny gazandyrdy. Olar Real Madrid'in Galeo seriýasyny hem geçmegi başardylar. Bu sezon olar 34 oýuny golsuz geçmediler. Geleliň Bavaria. Olar hem Lyon bilen oýununda gaty bir kösenmediler. Emma Lyonyň hem amatly pursatlaryny elden gidirenini hem ýatlalyň. Münchenliler Barcelona'nın 2002-2003 ýylyndaky rekorduny täzelediler. Olar Çempionlar Ligasynda eýem 10 oýun bäri utup gelýärler. Lewandowski bolsa 15 gol atmak bilen Messi'nin rekorduny täzeledi. Ýene-de Lewandowski 9 oýunyň 9-ynda hem gol salan ikinji oýunçy. Birinji ýerde bolsa Ruud van Nistelrooy gelýär. Bizim ählimizi we bütün dünýäni özüne baglyjyk final oýuny garaşýar. Gelin onda transferler barada aýdyp geçelim. Barcelona ýyldız oýunçysy bolan Suarez'i öz öýüne uradýar. Suarez Ajax bilen gepleşikler geçirendigini ma'lum etdi. Barcelona 8-2 ýeňilgiden soňra Kike Setien bilen ýollaryny aýryp, onun ýerine Ronald Koeman bilen 3 ýyllyk şertnama gol çekdi. Koeman Barcelona gelen madyna Ajax'tan Van den Beek isledi. Olar ony Suarez bilen çalışmagy pikir edýärler. Ýene-de Koeman Liverpool'dan Jorginho Wijnaldum'u isledi. Ýöne Jorginho Liverpool'dan aýrylmajagyny agenda aýdypdy. Messi özüniň dyn çalyşyny kesip Koeman bilen gürleşmek üçin Barcelona döndü. Olar özara gepleşikden soňra Messi'niň Barcelona'dan aýrylmak isleýändigini aýtdylar. Coutinho Barcelona'dan arenda giden topary bilen 2 gol 1 assist bilen gözden hasam düştü. Katalonlar yani Barcelona Coutinho'dan dynbagyň derdinde. Barcelona Suarez kowyar ady bilen çap edilen Gazette dello Sport Suarez'in Juventus'a gelip biljegini öňe sürýär. Olaryň aýtmagyna görä, Juventus ona 2 ýyllyk şertnama teklif edipdir. Ýöne aýlygy ýyllyk 3 milyon berjek diýipdirler. Emma häzir Suarez 17 milyon alýar. Bamka beýle ardan Suarez görelim. Barcelona'nın ýokary wezipeli adamlary Suarez'e ýoly görkezipdirler. Ine-de köýne dostumuz Gerard Pique Angliýanyň Fulham toparyndan teklif aldy. Emma olen tek kararyny bermedi. Bu arada siz nähil pikir edýäňiz? Kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. David Silva Lazio'ny aldady. Bu arada Türkiýanyň fanatik gazeti ýazýar. Aýtmaklaryna görä David Silva gol çekmäne gelmeli güni Real Sociedad'a gidip olar bilen tizden tiz şertnama baglanşypdyr. Silva'nın City'den aýryljagy öten ýyldan bellidi. O Lazio söz berip soň hem aýalynyň diýenini edip Ispaniýa dönüpdiler. Lazio'nun aýtmagyna görä Silva ilki kontrakt taýýarladyp soň hem telefonuny alman gaçanlygyny aýtdy. Bu ýagdaýdan soň Lazio'nun sportiwny direktory onu futbolist ýaly sylayan ýöne adam ýerine goýamak diýip jogap beripdi. Valencia Real'ın yersizlerini yer berýär ady bilen çap edilen Euronews makalasynda Real'dan 2 oýunçuny birden alýan Valencia barada aýdyp geçeliň. Real Madrid bu ýyl özüniň düzümini ýeňletmän transfer etmejegini aýtdy we oňa munda Valencia kömek etmekçi. Körsüçanlar 2 oýunçy, ýagny Borja Mayoral üçin 15 milyon euro we plus bonuslary, ikinji goraçy
Nacho Fernandes oňa Valencia 10 milyon baha kesdi. Göreliň näme çykar? Real Madrid bu ýyl bilen aýrylyp bilenok. Bu ýyly bu ýyl Real Madrid toparyň sanagyny hem goşmady. Şol sebäpden Tottenham ony izine getirmek isleýär. Diego Costa Atletico'dan aýrylýarmy? Belli däl. İspan jurnalisti Juan Agato'nun habar vermegine göre Diego Costa öz ýakynlaryny Atletico Madrid'in toparyndan ýakynda aýryljakdygyny we özüniň gelecekde indiki toparynyň Milan boljakdygyny aýdypdyr. Emma bu Inter mi ýa-da AS Milan mi? Entek hiç geli informasiýa ýok. Ýöne Costa'nın özüniň hem gidesi gelýändigini aýdypdyr. Atletico habarlara göre 40 milyon euro bilen Napoli'nin kapısını aldan üçün kakdy ve yine de Atletico Madrid'i terk edip bilecek oyuncuların biri hem Jose Mari Jimenez. Onu aýtmaklaryna göre Juventus isleýär. Juventus Aaron Ramsey'ni öz teklif edýär. Juventus'un sportivny direktory Fabio Paratici Ramsey'ni satmak üçün London'da Fulham, West Ham we Watford bilen gürleşýär. Napoli'nin geçilmez gorakçysy Koulibaly City bilen golaýlaşdy. City ve Napoli'nin arasındaky görnüňdeşlikler dowam edýär. Bu arada Nikola Kirin ýazyp geçýär. City bilen 29 ýaşly Senegally oyunçy 5 ýyllyk şertnama taýýarladylar ve Koulibaly ýyllyk 50 milyon euro gazanır. City Napola 70 milyon teklif edýär, a Napoli 80 isleýär. Aýtmaklaryna göre taraplar ılalaşyga geldiler. A Napoli onun yerine Spartak'ın oyuncusu George Jikia'nı göz önünde tutýar. Ýa-da alternatif edip Sokratis ve Lille'den Gabriel hem bolup biler. Bugünlük hem şu täzelikleri size ýetirmek bilen siziň bilen hoşlaşýarys. Kanalymyza agza bolun, dostlaryňyz bilen paýlaşyň ve futbol dünýäsinden habarly bolmak üçin biziň bilen galyň. Häzirlikçe hoş sag bolun.